Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu dersimizde Müslüman doğanlar, ırımlar barada gurrun ders. Konu döwürlerden bäri durlu halkların içinde käbir hayvanları, sanları, sözleri, ayları, günleri, käbir tebii hadisaları ve käbir zatları şowluluğun ve şowsuzluğun alamatı hasaplap ırım etmek anancı ba. Köne döwürde de bolupdur, häzirem bar. Ve bu hili ırımların görnüşi gatyken. Her yerde her hili ırımlar ba. Misal üçün öňüňden garapşyk geçse işin şowsuz bolýar diýip ırım etmek. Plan renk maňa düşýär ýa-da düşmeýär diýip ırım etmek. Käbirler diýe biz burç eksek, soğan sarımsak ýaly ajy zatlary eksek bize düşmeýär diýip näme ırım edýär. Käbirler diýe biz towşan saklasak bize düşmeýär diýerler. Käbirleri howlusun naqy iti ulasa ýa-da öýüniň uçagyna baýguş garga gonsa şol öýden biriniň öljegini habar berýär diýip şol haýwandan ırım edýärler. Käbir kişiler adamlardan ırım edýärler. Misal üçin plan geliniň aýagy bize düşdi, planynky düşmedi diýip ırım edýärler. Ya da plan kişi gelli bolýyn, şoň aýagy bize düşenok diýip ırım edýärler. Çile diýip ırım edýärler. 40 çile diýip şoňa meňzeş ırımlar bar. Planyň sähetli ýa sähetsiz diýip näme ırım edýärler. Ya bolmasa sowda satyganda planyň eli ýeňil eken, planyň eli agyr eken diýip näme şol kişiden ırım edýärler. Misal üçin başga da ýene eken ırımlar bar. Diýerler akşama ara pul sanamaly däl, rızgalyň gaýdarmyş. Naharlany oturkan aýna seretseň görkün gaçarmyş. Anda bunu kir ýuwsaň döwletiň kemelermiş. Hamir sıçrasa, hamir ýorup oturka, hamir sıçrasa öýe mihman gelermiş. Käbirler diýe çaýnyň içinden uýunrak şemme çyksa mihman gelýär diýip ırım edýärler. Gelin kapıdan gelenne gaýyn ene bilmezlige salıp geliniň sag aýagyna çalaja basmalymış. Şonda gaýnyna gelinden rüssem bolarmış. Geline diýenini ettirermiş. Nikah ilanna gaýçyny açyp ýapyp durmaly, ýogsa nikahnyň bagly bolmagy ahmal. Hatta käbir bidgatçy mollalar şey diýerler. Nikah ýanlarynda kapdylyna biri gaýçyny açyp ýapyp şakyrdyp oturýar. Yine diýerler merhum öýden çykarylmaka şol öýe hamile, yani göwreli gelin girse çile düşüp çağa bolmazlygy ahmal. Çile düşüp wagtynda ýörap bilmedik çağanyň aýaklaryna gurbanlykda öldürilen malyň içegesini orap şol içegeni kesmelimiş. Çağasy bolmayan aýal mazarlyga gidip çile agajynyň daşyndan aýlansa ýa-da aşagyndan geçse çilesi açylarmış. Yine diýerler çağasy durmayan aýal iki sany gurjak, gyz we oglun gurjak ýasap, bir garry aýal bilen mazarlyga gidip, bir gara towyň damagyny çaldyryp, onuň ganyndan gurjaklara çalyp, mazarlykda goýup gaýtmaly. Şeýle edilse, çağasy durarmış diýerler. Birinji gezek eşdiýän doganlarymyz bulan käbirini eşdip geň görýän bolmagyňyz mümkin. Bizem şeýle musulman doganlar şulan käbirini eşdiňde geň görýän. Bir gorkunç hekayelerden alınan ýaly käbirleri. Emma gynansak da şu zatlary inanyp çyn ýüregi bilen şular berja edip ýören kişiler bar. Kän soraýarlar biz näme ýanky käbir palça gidýär, käbiri doga berýän molla gitdim diýe, ýene biri ýene başga kişiň ýanyna bardym diýe, gara kimsi porhana gidýär, kimsi palça gidýär. Kimse ýanky alakka bidgatçy ýasama mollalar we doga ýazyp berýär, şolara gidýär. Şolara barsalar şunu diýerlermiş. Al misal üçin gara horaz al ýa-da plan renkde towuk al, akit plan mazarly ite damagyny çal.
Ya da käbir mazarlıklarda käbirleriniz gören bolmagy mümkin, görmeseňiz suratyna da adına gabat gelensiniz belki. Mazarlıklarda kurjak badyr ünsveren bolsaňyz, üşürip goýýarlar. Ya da kiçike sallançak ýasap goýýarlar. Ine şol batyl ırımlara esaslanyp edilýän zatlar. Bir wada insan geň görýärdi, bu näme hileklarda bir adam bunu kabul edip etjek işi däl diýip pikir edýär, emma gynansak da şu zatlara ananyp şuna amal edip ýören köp kişi bar. Yine diýerler ırımlardan çağatı durmayan maşgalalar çağanı gözden dillen gorar ýaly adamyň mertebesini peseldiýän atlar dakmalymış. Mysal üçin çörli, porsi, kurra, eşekkuly, italmaz we şoňa meňdeş atlar. Bu alhamdulillah soňky döwür bu atlar azally. Ýöne henizem näme şol atlary dakýanlar başaýdyp ırım edip. Sallançak boş uğramaly däl, şeytany uğrarmışsın, çağanyň gulagy agrarmış. Yani sallançak boş uğrasan. Çiğdel çağany arwah jyndan goramak üçin ýassygynyň aşagyna jowhar bıçak ýa-da duz çörek goýulmalymış. Garaz musulman doganlar nämen gurrunly edýänimizi has gowy düşünmegimiz üçin şu misalları aýtdym. Mene şu hili ırımlar bar. Her halkyň içinde de bar. Yere ýurda wara halka wara ýütkap dur. Biziň hem halkymyzyň içinde şular bar. Elbetde bular hemmesi däl. Kän ırımlar bar. Haýwandan ırım edýärler, ösümliklerden, haýwanlardan, aýak-gapdan, her zatdan, gelenden, gidenden, kuşdan, baýguşdan, itten, her zatdan ırım edip ýörenler bar musulman doganlar. Şonu näme? Irım edip ya şonu erwetlige ýörýär. Şol zat bolsa başymyza bir iş geler ya işimiz oňuna bolmaz, işimiz şowsuz bolar diýip ýa-da tersine men şol zatdy görsem, şol işi etsem men işim ugruna bolýar. Ýa mysal üçin 7lik san maňa düşýär, ay plan renk maňa düşýär, işim oňuna bolýar diýip näme? Şeýdip ırym edýärler. Inni İslamyň garaýşyna hilek. Biz musulmanlar bu hil zatlara nähil garamaly. Dinimiz näme diýär bu barada? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründe musulman doganlar müşrikleriň arasynda şoňa meňdeş ırımlar bolupdyr. Her hilek ırımlar bar eken. Mysal üçin müşrikler ýolagçylyga çykjak bolsa, goş uçurup ýa-da öňünden keyik çyksa şonu gowy saga gitse işimiz oruna bolýar. Çepe gitse işimiz şowsuz bolýar diýip ırym edipdirler. Şonu şeýdip özlerçe ýorgud edipdirler. Ya bolmasa safar ay, şowsuz ay, agyr ay diýip ırym edipdirler. Bu arada aýry-aýry dersler geçdik, sonra gelip jogap berdik, düşünürdik. Safar ay, agyr ay, belabeter inýän ay, nikah düşmeýän ay, we şoňa meňdeş ýolagçylyga çykylmaýan ay diýip näme? Mekke müşrikler ırym edipdirler. Ya da öýlerine baýguş gonsa, şondan ırym edipdirler. Näme şol öýden biri ölýär diýip ırym eder ekenler. Garaz şoňa meňdeş musulman doganlar Mekke müşrikleriniň her türlü ırımlary bolupdyr. We dinimiz İslam musulman doganlar bu ırımlary inkar edýär. Yani bir musulmanyň bu hili ırımlara inanmakly haramdyr. Hatta bu ırımlaryň käbiri şirkdir. Buna meňdeş ırımlaryň musulman doganlar dinde de yeri ýok. Bilim tarapdan hem subutnamasy ýok. Akıl tarapdan hem subutnamasy ýok. Yani başgaça aýtsak, bu hili ırımlar, batyl ırımlar dine ters gelýär, bilime ters gelýär we sagdyn akla ters gelýär. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol müşrikleriň bu ırımlarynyň ýalňyşdygyny aýdýar we bu hili ırımlary inkar edýär. Ebu Davud'da, Tirmizi'de ve başka da hadis kitaplarında İbn Mesud radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 vezek qaytalab aýtdy diye. Et-tiyaratu şirkun, et-tiyaratu şirkun, et-tiyaratu şirkun. Yani tiyara dili Arapça tiyara. Bir zady şowsuz hasaplap ırym etmek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye tiyara, yani bir zady şowsuz hasaplap ırym etmek şirktir diýip 3 vezek qaytalap aýtdy diye. Näme üçin şirktir? Şirk bilen baglanyşygy näme? Çünki musulman olanlar
şol için pişiň ya şoňa men zatlaryň şowlulugyň we şowsuzlugyň alamaty hasaplamak şo bir zat etse gowluk bolýar, başga zat etse erwetlik bolýar diýip inanmak. Yani Allah Teala'dan gayri, Allah Teala'nın izni bolmadan bir zatdan peyda ya da ziyan gelýänine inanmak ya da peyda ziyan gelmegine öz-özünden täsiriniň bardygyna inanmak musulmanlygyň şirkdir. Çünkü peyda we ziyan Allah'dan gelýär. Kalan zatlar eger tecrübe bilen subut edilen bolsa sebep bolup bilýär. Emma ondan bärde akly taýdan subut namasy ýok. Bir zadyň bolmagyna sebep bolýan zatlardan däl, sen öz-özüňden şondan peyda we ziyan gelýär diýip oňa näme peyda ziyan ýönkap dursaň, o şeýdi diýip irtikad etseň, bu näme musulmandygyňlar şirke girýär. Şonuň üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem et-tiyaratu şirkun diýär. Yine de İmam Ahmed'de Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men raddathu tiyaratu min hacetin fakat eşrek. Kalu ya Resulallah ve ma keffaratu zalik? Kal en yekule ahaduhum Allahümme la hayra illa hayruk ve la tayra illa tayruk ve la ilahe gayruk. Diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişini tıyara, yani bir zady şowsuz hasaplap ırım etmek inancı bir işi etmekten saklasa, şol inancı özünü bir işi etmekten alıp kalsa, ol kişi şirk koşan kişidir diye. Onda sahabeler soraýarlar, ya Resulullah onun keffarati, bağışlanmak üçin edilmeli amal nämedir? Yani bolup biler, öňden biri bilmän eden bolsa, şol duyga ağlanan bolsa, içinden gelen bir vasvasa ağlanan çoğa bendeş ırım eden bolsa, şom keffarati näme? Bağışlanmak üçün edilmeli amaly näme diýip sahabeler soraýarlar. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye şeýle diýsindiýär. Allahümme la hayra illa hayruk ve la tayra illa tayruk ve la ilahe gayruk. Ya Allah, hayırlı iş diňe seniň hayırlı edenindir. Şowsuzluk hasaplanan zatlar hem ırım edilýän zatlar hem diňe seniň takdirin bilen takdir edenindir. Senden başga hak ilah ýokdur diýip aýtsyn diýe. Yani şom keffaraty bağışlanmak üçin edilmeli amaly şol diýip aýdýar. Yani musulmandygyňlar ýanky diýişimiz ýaly bu hile batyl ırımlar hem dine ters, bilime ters gelýär we akla ters gelýär. Ve bu hile ırımlaryň aňyrsyny gözläp bersen musulmanlygyňlar käbirleri öz gözbaşyny, yani öz gözbaşyny batyl inançlardan alyp gaýdýar we käbirleri öz aňyrsyny hristiýanlykdan alyp gaýdýar, käbirleri butparazlykdan alyp gaýdýar, käbirler şamanizmden alyp gaýdýar. Şu ırımlaryň köküni gözläp bersen. Käbirler bolsa öz gözbaşyny jadugoýlukdan alýar. Mysal üçin ýanky mazarlyga gitmeli, gurjak goýmaly, kara tawuk soýmaly, bul ırım göz-görünçe jadugoýlan edýän iş. Emma bu bir tüýslek musulmanlaşdyran ýaly gazyp islam bilen baglanyşyk bar ýaly gazyp näme? Sada halka öwredýärler. Adamın biçare, çağası bolmasa isleýä çağam bolsun ýa-da näme etdiýse şonu barlak görjek bolýar. Şeýdi bilen näme? Allanýarlar. Käbir ırımlar bolsa musulmandygyň ýöne mışmışlardan ibarat. Ay planmış diýipdirler, birem alyp götüripdir, şeýdi gidip barýar. Musulman kişi bilmeli, hayır ve şer Allah Teala'nın takdiri bilen bolýar. Musulman kişi hemişe Allah Teala tevekkül etmeli, yani hemişe Allah Teala bil bağlamalı. Musulman kişi korkyan ve çekinýän zadından bir Allah Teala'dan pena dilemelidir. Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın başından ta en sonki ayetine çenni yeketak özüne sığınmalygymyzy, ýeke özünden gorkmalygymyzy we hayır we şerriň Allah Teala'nın takdiri bilen bolýanlygyny öwredýär. Şonuň üçin musulmandygyňlar bu hili batyl inançlara inanmalyn, öň bilmän inanyp ýören bolsak, towa edelim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.